Assalamu alaykum hormatly adamlar. Türkmen Owasy eýleminiň mehriban muşdoklary. Bir de eşir zamanany peşkeş beren gahrman arkadamyda Sawatymyz aýdýar format prezidentimizin jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, alyp barýan ähir tutumly işlerini diňe täze üstünliklerini täsip etleň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hemde bäsleşer birinçi etimiz şekili sowal başladyk. Onda gepleşimiz rejissöri Ora Murat Atymuratyň haşy diýip birinji şekiller tuwalameýän. Elim ýakynda Ýa dursun da. An görelim. İkiňeden birden masaýmam. Aha. Awa mekan Rüstem. Zeki naýdym şeýdimi? Arslan Taparowyň Pagta Suwedel. Pagta meýdanyna. Ne Pagta bolsa Pagta Suwedel durýan. Bir gödel gördüm diýen şekil aýdym. O da bolsa? O da bolsa. Ne begen ya? Bilýän oýdan ha. Berekella dogry begen ýa sebäp dogryda. Berekella dogry şol şekil aýdym. Tomaş edýär. Uwanç bilen kartalara bakanna Pagta meýdanyna bir gödel gördüm. Umumy netije boýunça bir tutup berýändir, bilýäňizmi? Ha. Onda dowam edýäs. Inniki sowallarymyz başny. Aha. Aha. Haýdyň, hany Bilýän hanaýda? Bilýän bolsa. Ýa-ni Tuğuk berdi şaýsyna. Aha. Tuğuk berdi ve aydım olmalı. Dogumra gaýsyna. Ne dogura bar bir jogap. Tuğuk berdi bağlalar mı ne şolar aydım olmalı. Akmama senem goşulýanmy? Bizden Şekillaydım. Ýok, ondan görünýär. O ekrandan görünýär. Olayım şekillaydım. Şekiller tanış olayım. Bolýar. Jogap bilýän bolsa. Tuğuk berdi diýip jogap berdiň. Jogap. Dogry. Jogap dogry. Tuğuk berdi we defini denen aýdymçylamy beri. Tomaşa edýäs. Deminin dıyna deneler canının can bir antana. Onu tomaşa edýäs başlyny. Etulun. Begler nur Begler berdi. nur berdi fawa. Berekella. Näde tanadyňyz? Esasan şu sağdan öýdi bilen işleşýän pedýär. Onu başga hiç şek şu ýok. Dogry. Begler nurlar diýip nede şol şekillaydy. Tomaşa edýäs. Düşlerimde görýän seni, oýanýan gijem ýary, bu gijeden atmajak ýaly. Han Ahmet işleyen de bilmedi orada mı? O, Ha, doğru. doğru. Onu işleyen olsa bir de mi işleyez? Tomaş ediyez. Aha. Aha. Barmağın okuyalım. Kagaýtdylar. Basyp bir görelok diýdi. Gülüyga kakayım kadi. Aha. Hayt mı? Aydım Eğer adını maşallah aytmasanız. falan. Aydım adını aytmasanız. Beri bile mi dokutuk? Yok. Şuraydı. Aydın sana. Var ya. 7 doğun. Züleyha kakaya. Türkmenistan'ın atkan artisti. Tekelay. Tomaş ediyez. Bakıp dünya göklüğüne başka renklerin yokluğuna bir maslahat ediptireler. Ay berekella. Maktağa ettik. Bizimki işleyen Kan cevap buralar. verip durma ya. Kele cevap verdin. Yok kim denir? Degere. Bolýar. Onda hemişe kılaydımda cemlerini birinci ertimeden tamam boldy. Ondan ekran ýeşe tomaşa diýär, ikinci ertimede diň salýar, siz olsa tomaşa dip diň salýar. Başlyny. Onda näme? Esasat ýene bir bellemeli. Egerde bilseňiz de dowam etdirip bilersiňiz. Egerde ikinci aýdym üçin, üçüncü aýdym üçin bilmeseňiz, bu topara geçme bolýar ýa-da aýdymy täzeden eşitdirme bolýar. Düşünükli. Başladyňyzda dogry jogap berjek bolmaly. Plan aýdym, plan aýdym diýip o harmat bolmady ýa. Taýinmi? Onda dugmajygym ýatdan çykarmalylar. Diň salýar, 2 sany aýdym üçin aýdymy. Başlyny. Awa. Dur deyip. İkincisi. Dur deyip. Dordun nemediňiz ýöne? Dur deyip diýdiňiz. Böyle Başlayanlarda dinlep yetişmeyenlarda dinlemeliler beraber. Boş geldi de. Bir bilirler, bir ekara. Bir dur deyip. İkincimiz kim? Yine bir gedek dinlesek olara geçýärmi? Jogabyňyz ýokmy ikincimiz? Ýok. Dur deyip al bilýän. Size jogap İkincini bar, men dur deyipden başga. Hawa? Gülümün anay. Ýok, dur. Yo, ona dur da diýär. İkincisi kim?
Yok, men Doğrusu Yok men mu? eşitip yetişmedim. Benim İkinci yetişmedim. bir kere bulaşık geldi. Davalaşma kovuş ol. Yok. Yani yeni değiştirecek mi? Ala detme. Ha, anna böyle. Bilerini ayttılar. Berekella. Dur Dinle, için biliyorsun bırakıp ya. Yine de dinledi ya. Biz Ben dinleyebiliriz. dur deyip başka ikincisi tanacak olmalı. Dinleyelim. Dinleyelim. Gönü Aydın bassam. dinleyip gidip gelip de laşın. Dinleyelim gitmeyelim. Bolum Böyle dinleyelim. dinlep yetişmeyen de. Bolum dinleyelim. Ya rejissör buna gittim. Bolum. Hani? Söhbet Kasimov. Söhbet Kasim İşten diye. gelip akşamara. Gel yoluma Berekella. Söhbet Kasim dakayın. Durdu gülüm ınana. Berekella. Her yengedem billiniz öz bilmeli. İki tane aydım şimdi. Her yengedem billiniz. Yem dava açık koptu. Yok daha Dava edecek koptu. Ya. Bol ya. Ondan hemen devam edelim. İnneki ha kızıklı ve siz için yengel olur. 3 tane aydım için aydınlaştır ya. Yengel 3 olur tane diyara. aydım. Yengel ya o. Aha. Bildin mi? Ha. Tayin mi? Sizem elbette düşünüp geçtiğiniz aydımları teyden değil SMS uğratmalı. Mehru aileşlerim. Size bunu domdok. Size bunu domdok. Dinleyiz. Yogurt. Aha. Bu haftadan geldi. Hiç de düşünksüz. Rahman'ım aydım. Rahman. Kim Rahman? Eldar Rahmat Dayberdiyev. Doğum aytmağa taş ediyor. Dayberdiyev. Eldar amma. Aha. Rahman Hudayberdiyev. Haytaydım eşitiniz. Ona bilem yok ki. Sefi Tanış bol ya. Sefi tanış. Rahman Hudayberdiyev. Rahman Hudayberdiyev doğru. Onun için burutuk berbiliyaz. Täälen dinleyiz. Ama kim birinci yine de yanlış yazsa bas cevap aydı vermeli. Dinleyiz. Bu aptal bastınız. Kim laçın? Bu gengör ya bu ya. Ne bassın deyip. O bu aydınları. Kim? Kim laçın? Kim yine bir yeri? Nur Yadır Recep diye. Haytaydım neştiniz. Ya tekin neştin mi? Berekella. Yani şunu da burutuk beryandım. Berekella. Nur Yadır Recep. Billik mi? Bildiğinler. Yine bir sestarlı aydım şimdi tefi. Onu dinleyebiliyorsun yani. Dinle. Onu yok cevabı. Yok. Size de yok. Onu Onu dinleyesin. Rahman Hudayberdiyev hem de Nur Yadır Recep aydımları var eken doğru 3. ses kiminki bilecek olmalı. Bildiniz mi? Bilenim olsanız 05 04 qiysa telefon belgimizde cevaplarını uğradıyaz. Biz olsa tomaşa diyaz, dinleyaz, ding salyaz. 3. ses. Aha. Anı Cebbar. Kelin ne şeyde ne doğru cevap. O idi. Neme? Oğan geldi. Tayf. Buna dine el çarpışmalar değil ya. O Kurban mesele. el atay. Dünya aydın adi. Berekella, berekella kurban el atay. Benim için yaşlı çıra yanmadı. Yaşı çıra ne yapın? Ana bilenler için yaşı çıra. Berekella. Yalnız bizim gençlerimiz ondan yalnız mı? Ya olmasa aydın öğrenmeştir öyle ya. Yine. Gülnedim aydım. Yine bu katı da yok orada. Katrak. Eştiren o Rahman. Aydım var ya büyük. Yeni Rahman has beygirel Eştiren iştirdi. o da Rahman Rahman. Petrak'ın ayda ne? Büyükten ayda. Petrak'ın ayda. Ondan ne mi? Devam edecek mi? Ne akıl tiyatro şertimiz? Kovu. O mu? Kıyınırak yönü kovu. Ses okuyup Gonç esasy şu gepleşigimde bir ibäsleşmek däl, esasy özüňi başarmagyňy Şonlar barlamak. oturup bärt kıytayda da şu. Şu oturup bärt kıytayda. Yok. Esasy bäsleşmeler bärde, esasy bir Barlaya. öýüp başarmagyňy bir açyk görkezmek. Yeri bol ya devam edýär berekella. Ene itäkmen utuklamary paýlaýyn soň bir dawa bolmady ýalak şu ýerde belläýin özüm üçin. Yerimiz 2-ni berdi, 1 milliňiz. Bu jogabym şeýdi bola ýaly. Hawa. Devam edýär. Başyna diň salýar. Inneki aýdymlanmak. Eldar Ahmedov. Eldar Ahmedov. Aydın adam bilmedin mi? Yok. Bol ya. Bol ya. Eldar Ahmedov bir yerine birlik berekella. Var mı cevap? Yok. Ne cevap? Rasim Geldiv. Rasim Geldiv. Anık cevap mı? İntak utun almayan mı begen? Ne doğru?
Devam edýär. Aha. İdin alan ok gerek utumda. Yok. Ha. Azat Oramatov'un sesi. Yanlışmasam. Oramadow. Hay sesini onu meýletdim. Gelýärken ýoluş gepleş gelýär. Azat Oramadow aýdym dinledin mi? Yok. Onda näde o? Onu Ana. Kızıl ışık goýar. Studiýam biri ya. O? Yok. Yaşlı. Näme çağırýar? Ana da dowam edýär. Ýene dinleýär, ondan soň başgaça maslahatlaşar. Başlyny. Jogaplamaz barmy? Yok. Onu şu jogaby getirmek üçin bir gowy hyzmat bar. Şoň adyny aýtsaňyz belki kömek eder. Kıvanç kömek. Kıvanç Ay kömek. berekeli. Ne bileňiz, öňre aýtmaly. Yetişmedi. Yok, etçe kömegimiz umumy. Eldar Ahmetow. Hava. Men häzir aýdýam. Şol aýdymçy näme bolar basmak gerekkä. Soň aýdym ýene eşdirýän. Bilseňiz de bilýäňiz, bilmeseňiz de bilmediňiz. Eldar Ahmetow biri. Ýene biri. Öň birin gepleşimizde gatnaşan, boy siretli, türgünüşlere gatnaşan, türgünüşlere gatnaýan aýdymçylaryň biri. Diýsen köp bölegi ön sahnada diýsen urup bolmak üçin şekil aýdymam ba. Olar bir. İkincimizin Gözüme geldi. adam familiýasy A harfdan başlaýar. Aýdymlar eşitýär. Başla. Aha. Ahmet Atacanov. Ahmet Atacanow. Nereden bilýär? Bilay diýen şu tanadyň etini bir näçe aýdymlaňyz bar. Berekeli Ahmet kesin tanany oken. Ne dogry? Alif. Alalif näme üçin? Taýdym onu. Bilemek ýene sesi tanış. Alif. Bu näme? Deme şu o çeşmeň başyna aýdan aýdym. Yok. Haýna diýjekkä ýöne alif. Dogry. Alif. Berekeli biri. İkincisem yanlışmasam azat dönmez. Yok. Yok diýär. Raýryşma bolýan. Yok diýse yok bolýar. Yok bu. Bilýän onu? Sen bilýän? Men bilýän. Yok. Men var. Dene bir ýerde dinle. Şey dedim. Turgunluşda zala gatmaýa dedim. Gepleşede gatnaşan Ali däl olsa. Ali bildi. Yok, şu sözler ala değişirler. Şeylermi? Zala gatmaýa. Bilemok. Men bilýän alimet gatnaýandyr. Men wagtda bilemok. Men hyzmatdan keýden. Jogabı ýokmy? Jogabını deňişdirýän. Yok, bu Neme? Jogap ýok bolsa, jogap ýok bolsa, polotdan haş edýärsenim, dogry jogap eşdirýär. Ine de şol aýdymçy tanış bolar. Näme Bir halatay, bir halatay. Keýdädiler men bir tanışdyrmak üçin goýdum onu. Aýdymçy beýleşdirip aýdymçy kimdi soramor näme? Berekella. Dogry, eletde Alalifem bildiňiz, hemde Eldar Ahmetowam siz bildiňiz. Berekella. Mehriba aýleşler 3-nji şer sirli sowal siziň bilen. Onu hormatly dostlarymyz, ünsü dinleýär. Öň aýdymyzy okuduk hiç wagt. Men diňe birinji sowalymyz üçin aýdýar. Siziň bilmeli birinji sözüňiz medeniýet we sürmut işgäri. Indi siz sowallaryňyzy berip bilýär, meselem, hem düşündiň ha. Aydımçı mı? Berekella, aýdymçy. Indi sen sonra ver ne elek? Halk aydım aýtýarmy? Estrada şu sonra vermeli? Halk we estrada aýdymlary ýerine ýetirýän. 4 sany sowalyň dowamyny bilseňiz, ikutuk. Bilmeseňiz utuňyz alýan näler? Sowalyň dowamyny bilmeseňiz birden. Ýöne utuňyz emiş. Ýene bir sowalyňyz bar. Näme bilýär? Aýdymçy. Halk we estrada guruşdaky aýdymlary ýerine ýetirýär. Bular bu sowalyny işledi. Halk artist mi artan artist? Atqydan artist. Kıvanç Yalman nedir?
Düğme basıp cevap vermeli. Ne bastı? Bastı mı? Bastı. Düğme basmalı. Kuvonç yazmamaz Türkmenistan'ın basmadan atlan bilýär. artisti. Sen şol Ferhat öyle harip düğme cevap basıp çıkaydan olsan. İşte. Şu dönem bir soru verdik be. Diýenden halka Başta bizim bilýärsen sowal bermäni goýmadan dur sen Ya olur size soğalım vermedi mi? Gedekleşýärse, gedekleşýärse. Bol ya. Inni onu birinci nesiden başlaýar. Yani soğar bulunma, nesiden başlaýar. Başlayın. Soğar verebilýär. birinji olardan sonra da näme diýenler bileli. Yo, berdi cevap berdi. Sen başladın aşu. Yo, yani bular soğar birinci. Hoca sunuňa diýişärmi? Saat guralmy? Saz guraly. Üflem çalınýarmy, kakıp çalınýarmy? Üflem çalınýar. Horukmalar. Severli. Inni siz bilýän Ama olsa sen beş soru mu? Ini basmaly ýöne. Inni yine üflenip, inni üflem çalýan tawralar känne ýöne. Hawa haýty görnüşdi. Milli görnüşlere değişti. Milli tawralarymyzdan biri. Bilmesem aýyrly ya. Bilmesen aýrylanok. Aýrylanok. Yok, 4 san sowalyňda. Aýrylanok mu? 4 soruň dowamyny bilmesen aýrylanok, hyzmatdan soň bilmesen aýrylanok. Garry tüýdük. Garry tüýdük. Nä dogry? Ýöne diýsen bolýar. Dilli tüýdük. Dilli tüýdük. Berekella. Dilli tüýdük. Berekella. Dowam edýär, sowal ber bilýän. Aydın mı arada mı? Owo. Aydın mı arada? Boldy ýa geçdi. Sowalyňy ber. Aydyn marada mı? Aw aydyn marada. Ha, boldy mu sow ber? Soru berişler de aydın marada mı diýmenim, o aydın marada diýen. Yok. Aydınmy? Aydınçymy? Saat guralmy? Soru tuturdymy? Üçten soru verdin aşu. Aydymaz bir berdi. Birlikde verdim ben üçtüne. Yer bolýar. Ferhat üçin ýer. Aydymçy. Benan aydymçymy? Ay be. Berekella. Benan aydymçy mı? Benan aydymçy. Ha, der mi? Yok. Benan aydymçym diýdim benim, yok diýen. Atlar sana çyksa. Gitti. Estradım, halkaydymmy? Estrada görünüş Vokal köpür. mi? Estrada görünüş nasıl köpürak ýerine tir aydymlarmy? Sowallamy tuturdy. Aydymçy. Benan aydymçy däldiýdik, diýmek erkek kişi. Estrada görünüşde aydymlarym ýerine tirýär. Onu ýanam. Yok boldy ikide. İkide. Olar sorama. Men şu an yanlışsam. Yanlışdan utuňyz giden ok. Giden ok. Ile bir Aha. baktımla emin. Aha. Azat dön. Adat vermez. Yok. Der. Türkmenistan'ın halk artisti Anna Ulmarat kurdu. Der. Yok, o da der. Inni Ferhat näme gelişdi? Konç komet. Häzir şol aydymçyň bir meşhur aydymlaryň biriniň adyny aýdýan. Ayday. Ayda. Azat oramadım. Azat. Ya Azat Ay hällerine bolýadyk ki, bir gelişikden bolýadyk. Dinlen. Bolya. Sowal time. Neste birden başlaýar bu kadar. Saat guralmy? Yok. Bar bir goşaýda. Köp goşýan geldi. Aha. Saat urala der. Onu sağdan mı? Ay yok. Fikirlenip bermeli rahim sowal. Sowallamy ala ansızam. Evet. Gönük sancak soru alıp bilen ha. Bolýar. Konç kaydı alalım diye Kaydı varlym häzir inikide. Sağdanna del, sağ uralam del. Bağışla diýsen bana. Zenan aydymçymy, erkek aydymçymy? Halkaydymmy, estradaydymmy, vokalaydymmy? Haýdy, şulan. Boldymy? Owa. Hiç dem del. Tanışşonmy? O da del, aýdaýyn bolýar. Aha. İson sowarmy galy? Yok bola, siz beriverin. İkinin birden verdi. Hemme de onu mäşde merdi şu atýar, öýte bendik näme? Ne mi soru verme? Men anlaşılmaz. Bir sowarlar bersin bular, bir sowarlar galy. Şon beraýda. Sowarlar galy we jogaplar galy. Aýdanlar Medine'de soňra değişik söz diýenler. Umumy. Söz de hemmesem içinde aýtdym, aýdymçym bolup bilýär, saat guralam bolup bilýär we Medine'de soňra değişik sözler emmadı. Şolaram bolup bilýär diýenler. Näme bilýär? Siziň bir sowalyňyz galy we jogabyňyz galy. Aydymçy da saat guralam Ne bolup jogap berdi. Aydınçı del, sağdan del. Pikir edýän zatyň hiç dem der. Aydınçı del, sağdan del. Ýene aýdyp beräşiň näme? Alp barjam del, saat guralam dellidik, adam dellidik. Dinlenin. Bir bu soru verelim. Şol bir de Tele aýlymy adymy? Yok. Sowarlarymyzdan jemlendi. Onu Ha şu bilsem var ha Gonç men ne. ya bilen Cevap berilýän men. Şu cevap Tum giden o wa? Yok. Cevap berilýän. Cevap bersem ku tum giden ok. Doğru Giden mi? ok, aha. O azmy? Berekerler. Yok. Sizin bilmeli sözüňiz şu söz. Tölem sizin dördüňizde de bar. Bir adatça bir belli aýdylýan söz bar.
soğuksun nokuz götürüm zahmet, bir götürüm şey Zeki. berekellah. Zekin. Düğmeye basıp cevap vermeyem haş edýär. Ayday. Şu attara aslında. Teşekkürün o Bastık koyuluş biz. bere bular. Basam yine bırakayım can biz bastık can bırakayım. Dinle. Şu şey diyen neyle kolya? Ne koy. Neyle kolya ne keli? Ayday. Şu bir de utanmaz da şey diyen de bir çapak çal golla. Ay biz golla. Golla ya da. Sen gollamadın yani. Yiğitler, Rahim, Aydın. Ali, Suval, Aydın şey saat. Suval, bir suval. Inni düşünüştük ha, şoň üçin bir suval bermegi haş edýär. Bir hada diýen atly. Şahir mi? Şahir mi? Suval mı? Aydınçım yeni aydınçım diýmeli ol aslar. Bileme kaýdan bir suval. Aydınçım sağdan na. İkisem de. Ana. Şey koyan bir soru. Şey derin sizin bir soru. Ne yazıcı mı? İkisem de. Adam. Sağdır almaya aydın mı? Sağ ol. Inni toronlar suwallaryny gutordy. Diňe esasy ketek bile zadymyz şu an. Sağ ol. Soraularyny gutor. Diňe jogap berip bilýäňiz. Milli taýyt görnüşi. Üflenip çalynýan sağ uraly. Dur. Hayır. Hayır. Şunu da ayt tutun aç ya. Ya ayday. Hayır ya. Oylana. Buyurdum. Senin hayırlı ne var? Hayır sen tungut ya. Ol. Utuk gider lan. Hayır tamam. Gitme. Hayır. Gelmişti hayırlar. Ya. Üflem dipdik de soraularyňyz. Dünýä belli üflem çalynýan sağ uraly. Eliňiz aýryp jogap bermeli bolýaňyz. Ayırma cevap ver. Saksafon. Eliň aýryp jogap mı? Bilmiyorum oğlum. Saksafon. Durdu jogap berdi. Öyle mi? Saksafon. Bu bir de mi sakla oturdu çıra şey değil. Dinleyeli. Ay. Kıynanmarsın da bolýar bir de. Ya bor kıynanmar. Bolýar sawurun Gel gelsin. aslan. Berekella doğru saksafon sawar. Berekella. Yer bolýar. Ýa-ni sizden aşadık. Yüzünü. Yok, daha ettiğini de oturmalılar şey saklap. Değil mi ha? Ana sakla üfleniyor, dünya var mı o? Ay o sakla falan hadi gördü bol ya bizim edim. Git bir yerlerler sabırıncı biz. Bu aday değil mi? Ne etse oturuyor, ne için iyiydi ne için okuyor. Kaç yıl sayılandınız. Ana, yine kıynanlar. Sonra Yine kıynanlar. Ona nay. Asıl ne mi o? Üçüncü bestecikte bağır yapacak olmalı. Başta bağır da bir dere çıkın. Savarlar gitti. Biz vermeyelim. Tamam. Alp barcım ya yazıcı mı? İkisem der. Aydınçı mı? Sağ dur al. İkisem der. Aydınçı der, sağ durlar, yazacak. Ha o alt barzam der. Korkuyorlar. Bir de şey korktum seyrederler evet. Ayttın bilyen ya evet. Ne mi? Yaylım mı ya? Ne diyecek kol yani? Yetmişik mi ya? Tele yaylımın adı mı? Tele yaylımın Adı mı? Onun medeniyete değişti yönü yok o da der. Şeyden var onu. Bak Turay. Takla aynı doğru. Rakip basmadı var ha. Aydın nerede doğru var. Basım aydın. Gonç. Aha. Ne var dedi. Tuval ne vardı? Tiyatr vardı. Ana. Tuval ne vardı dediniz? Tiyatr vardı. Tuvalam oturdu. Ne milyar? Ne tiyatr vardı bildik. Demek. Dine cevaplarını bilyar. Sahne oyunu. Sahne oyunu der. Utkudendir mi? Giden ok. Cevap beklen nedir? Tiyatrın bağlaş günü sahne oyunu der. Demek tuvalın cevabı ne mod bilir? Ay böyle ne kompozisyon diye. Kompozisyon. Yok der. Onu Yeni Berulyas mı? yok ne hizmet. Bitti. Gonç komet. Köp sağ olun. Üstü dinlemeli. O seyredin mi? Ol yurdumuzda belli aktör. Türkmenistan'ın halk artisti, Zenan Maşkalı. Oğuzcan keşfin yerini yetiriyar kim? Ne Abbas var. Oradul Abbas Oradul var. Abbas Berekella. Doğru cevabı. Oradul Abbas. Oradul Abbas. Devam ediyat. Suallar. Aydımçı mı? Yok. Aydımçı değil. Yazıcı sağdanlı. Yazıcı sağdanlı. Alp barcı. Kaçın bolum diyen bollu diye. Bollüş üçüncü. Yok üçlemde. Radyo. Sorak mı? Sorak. Raca mı? Yok. Raca adım diyecek kolyansı yok. Onu kızmak. Gitti Gonç'um koyma böyle. Doğru mu? Bu kina filmin adı. Öyle dinle bu yurdumda da dünya belli tadillen bağlaş. Ayetlerdi.
Yo, yine bizi bak. Howluk mollar. Jogap aýykladymy? Näme dogry? Awa jogap berin. Kamın sırrı. Näme dogry? İkiňizden kim? Näme dogry? Näme Dol dogry? aýtsyn. Reştalat horýat şu ýerde mehmaýnaşy jany ada diýen ýaly iki toparam elbetde bilmediler ýöne şu sözüň bilmeňiz isleýär men ýene täzen hyzmatdan peýdalanaýyn. Dinleýän soňra içine sözüm bolup toraýynmy? Dünýä belli diýenlerim. Men bakpay bilýärmi? Yok. Şükür bakşy. Dinlemäkä Bellik şükür bakşy. Berekellä. Çamak saýy bolýar. Biz üçin. Ine şonuň bilen mehriban iýleşimiz idi tomaşaçylar, mehriban dostlar gepleşimiz jemleýät. Bagtyar halkyny bedo baden ýaltyja alyp barýan hormatly prezidentimiziň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan beýik işleri, diňe ruwaşlyklar, üstünliklere betenmeň tüýsürekden ardy edýär. Mehriban iýleşdirmek idi watandaşlar ilmedam ojuňyzda rıfkal döwlet agly berilip ýar bolsun. Onda gepleşimiziň ortak tany görüşänçä hoş wagt galyň. Köp sag bolun mehriban iýleşler.